Eziz Allam, Sen beýiksiň, älemi ýaradan Sensiň. Biz hem Seň guluňdyrys, eziz Allam. Türkmen halkyna bir gözüňi aýla. Käbir adamlar özüniň bu dünýä wagtlaýyn gelendigini unutdylar. Hatda Allany unudyp, başymyzda oturan bikanun prezidente çokunýarlar, eziz Allam. Wyždan, ar-namys galmady. Eziz Allam, bu bikanunçylyk uzaga çekmesin. Açlyk, gymmatçylyk, aýraçylyk uzaga çekmesin. Eziz Allam, özüň kömek et. Her bir mert türkmen ýigitleň gursagyna guýawer. Mert ýigitler bolup birleşip, bu bikanun kezzap prezidentiň soňuna çykmana özüň güýç-kuwwat ber. Eziz Allam, bizden soňky nesiller, çagalarymyz öz ýurduny terk edip, taşlap aýraçylykda ýaşamasyn. Eziz Allam, bu halk öz dost-doganyny unudyp, bir-birine görip duşman boldy. Hak-hukuklarymyz ýitdi, namart, patgalim adamlaň döwran sürýän döwri boldy. Bu bidüzgünçilikleriň öňüni almana kömek et. Mert doganlarymyza güýç-kuwwat ber. Her biriniň gursagyna guýawer, eziz Allam. Amin.